Geçen günlerimizde Mekan Atayev'in täze klipinin backstage'ine mehman olduk ve kızıklı fırsatları şekile geçirdik. Klipten sonra enerjik aydımçı Mekan Atayev bilen kızıklı söhbetdeşlikde şeýle sowallary berdik. Iň ýigrenýän soraňyz. Ýaşym sorasalar, kän halamaýan. Şu yerden çıkıp nereye gitmekçi? Aýny öýe giden saat 4 bolup geledi aňda. Durmuşuňyzda iň gaty begenen pursadyňyz? Adam arzuly bolýar, näme guşkanasy bolmaz adam arzusy diýe. Şu arzu edýän zatlaň arzularyna ýetdiňe. Şoň hemmedem iň gowy habar diýip men pikirimçe şeýle. Meselem adam oğlu bolany begenýär. Kän menne oňarlar, kän bolny. Baýrak alamda begendim. Oğlum bolany begendim. Hudaýa şükür. Ýene begenmek nesip etsin. Size de dinleyijiler. Öýüňizde iň halaýan zadyňyz? Halaýan zadym spalim. Geçip ýatmaly, o deň çalmaly. Başyňyza gelen iň gülkünç waka? Kän menne gülkünç saatlar aýdyp bersem äler 3 saata şeker bu yekşeme şol. Buruncu güne varar onun. Yekşemben buruncu güne yeter men bu zatlar görürüm berse. Gülkünç saat kän zat boldy men her gepleşe çağırlarına hersine ütdeşek zatlar aýdyp berýän. Bir gün toýda bolduk bolyn. Şuat atly, awrely tamadalar, diktirler, güýçli diktirler biri. Birinci gedek toya çıkarna şuat meni idarlayanlar, özü bilýänler kime diýän men atlandyryp durma. Hacı Yazmamed filan bile toyda bolupdum. Onuň bizi abiwid etmele. Indi sahnada Hacı Yazmamed, Mekan Atayev diýmeli bolyn. Hacı Atayev Mekan Yazmamed diýdi. On diýjek diýem diýip bilmeýän. Ýöne şon şey diýdi şol. Şonda bir irwet güllük bar özüm diýen on özüm gülli. Onuň diýjek bolýanym her kili şunýaly stuçylar bolýar. Toýa gidip bersem. Seň pikiriňçe aýdym çykaraňda gysawatyň içine hit bolmak möhümmi ýa uzak gelýän dowamyny dinlenmegi? Ay mene partylatjak olamok dogry maýdan on plan partylatjak diýip partylady bilmeýän meselem. Gülkünç alıp barallar da orada hem şoğumuz birazcık gülkünç ol değişmeli olsun diyecek bolyan da adım plan aydım çıkıp şulaydım eğer koğuy olur şulaydım eğer hit bolur diyorlar ha ol belli değil ol netibi işi şulaydım hit bolsun diye işle yazıyor işlemde yönü onu bir Allah biliyor hit olacağını oturup işleyse azap edip ne açmakla yönü şulaydım hit olmadı deyip inanam yoksa olaydım am hiç aydymam erwed aydym yok. Diňe men näl ahlysyň we diýşärlerini çykarýan aydymlaryň hemmesem hersiniň özü füjüli bolýar, hersiniň öz aýratynlygy bolýar. Äder ýyllyna 3-4 tane aydym gelýär. O klipler gelýär. Ýa bir klipe düşdük demok diýim. Espiterler klipim, Amalia bilen täzeligim. İnşallah ana şonu partylatjak klipler gelýär. Yapışıp oturum. Indi seziň üçin partylasa has bolmaýar, partylatmasa. Ay mene wara dogry maýdan toy partylatsam bolýar. Birinji men maksadym dogryda aýdan. Men ilk maksadym toyda gow edip çykyş etmek, toy gow edip sowmak, bir şatlyk, şagalan, şoğun döretmek birinji maksadym. Onuň kaneşne hit aýdymam adama päs gelýär ok. Edil peýda bermese diýan ýok. Isleýän hit aýdym bolarny. Ýöne maňa tapak ýok. O hit bolsun, bolmasyn şolaydym men ýöne toyda hokman tans etdiler ýaly diýen. Men öňümde goýar maksadım. Bu aýdym we klip barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Bu aýdym Azat Durduýewiň aýdymy şäherdim. Azat Durduýew şoň aýdymy sady sözi heňi hemme zat şoň öýdi ýazdy. Bir gün jaň etdi Halipa bir üt töşek aýdym döretdim. Şuňaldan dinläp gör bir ki saňa gelşäjek ýaly. Menem bu aýdym dinledim. Begendim, aýdym gowurdum. Näseň şu aýdymyň te çykmak hany trend boljak aýdymdan biri ýöne men bu aýdymy tak ýaýradym ok sebäbi. Kän adam menden sorady. Bir bölüç goýdum. Ona käbir aýdymlar yani mesela goýýan bolyn käbirini bilýän TikTok ne media rekomendasiýa diýe käbirini eden ok bilýän. Aýny inşallah eger klip bilen çykyp gowy üstünlükler getirer diýip pikir edýär. Nesip bolsa. Klipim hem şatlyk diýişleýär, şatlyk sopyp, ana şatlyk bilen düşden hersiniň özü üzümün kızı wak klipçiler. Şatlyga diýen ol şatlyk näme geýtgelen, näme geýmel klipde diýen ol. Ay brat, kara köýnük giýerler aýdýar. Kara futbol, kara köýnük. Onu geýip kara olmasa da
bir garadan daşırak renk özünçe tayla geyik gelýän olanny. Bırak şunu aylay diyen ol. Ay normal. Şunu ağlamadık da şu şartlık şu an canlıktan olun değişkendir. Bu var yani. İşinde üstünlük nesip olsa yakın günlerde o beğendiler, dinleyicilerimiz beğendiler, yekşenme show beğendiler inşallah. Sizden bizim backstage'imize gelip durun. Başımız üstünde yeriniz var. Ben yönü sen yan gelen de bilem bu yüzün bir yerde gördüm diyen ol. Kutorun sonuna şu klip kutor tamamladı gel. Çok teşekkür ederim. Sağ olun size de minnettar. İşinize üstünlük arzu ediyen canınız. Sağ olun yurdumuz parahat olsun. Dine üstünlük hem mesun o dişerlere de üstünlük arzu ediyen. Spasiba, yekşenme show.